Şo takwa adam İsa'ny öýüne nahara çağırdy. İsa da oň öýüne gelip hojaýynyň ýanyna oturdy. Ança alır barın. Eşitdin mi? Barın oynan. Barın. Olur baran yerine yakınsızlık ediyorlar. Şeyler mi? Olay harbi yerde ne yemişliğe? Önemli mi? Vay hal ne medya? Eger bir hakikatdan da peygamber bolsa özüne ellegir ýanaýalyň nähil aýalygyny bilerdi. Bayalyň ählayplaryny bilerdi. Men kimdigini bilýän Simeon. Äder bolsa maň kulak as. İki tane adam birine bergili bolupdyr. Biri 500 dinar, beýlek tuta 50. Ýöne bergilerini üdüp bilmändirler. Algyly ikisini bergisini geçipdir. Şolon haýsyn has gowurar. Men pikirimçe haýsynyň köp bergisi geçilen bolsa. Dogry aýdýar. Görýärmi şonu? Men sen öýüňe geldim. Sen bolu aýagymy ýuwmaga da suw bermedin. Baýal bolsa aýagymy gözüniň ýaşy bilen ýuwdy. Saçlary bilen süpürdi. Sen başta meni öpmedin. Ine görýärmiň, baýal bolsa men aýaklarymy öpýär. Elime çalmak üçin maňa ýağ bermedin. Baýal bolu men aýaklarymy müşk çalyp okulady. Men şeýle diýen. On görkeden belen sevgisi ähli günälerin geçilenini tapdekleýär. Kimin günäsi az geçilse, on sevgisi mazır. Sen günälen geçildi. Anam seni halas etti, barat et.